He, koyar, koyar. Ne olayım? Burada soracak oluyor mu? Muratcan, Hov kaka. işler oturuyor mu oğlum? Hov kaka. Peki işlerin üstünde vaydı mıydı ya? Ay yok kaka. Yöne ne mi? Düşündüm oğlum, düşündüm. Teyari işin üstünde işleyen neden oğlum? Hov kaka. Bir teydi işin üstünde işleyen. Onuryan oğlum, tüveleme. Hak ediyen oğlum, hak ediyen. Eden işin bu adam değil görüyen. Vatan görüyen, arkada görüyen oğlum. Ben tonka der işine yayınladım. Ol öyle ya oğlum. Oğlum yetiye. Ağaçlarımı o koyupsun. Tüveleme. Rahmet etindirip bilipsin. Bildir ya oğlum. Şeydip, mehretindirip işler verden. Barka kamilleşerdim oğlum. Bu kamillerin sonu yoktur oğlum. Oğlum, onu benim vaktine alıp oturmayın. Yürür aratında geçen yanına var, bir çay uçmayana unutma. O yolda bana ingirde boyun alıp oğlum vaktinde çay uçmayana yaptı. Gece bin yanına var o çayını çıkaydı ayarım. Şey de olur, şey. İşler ver oğlum, bu işler ver. Murat, bu yankı ne mi dikkattir? He kaka. Sökvet mi? Oo. Sökvet. Bir giden şahit hep buyurdu kaka. Yata diyen olsa, benim yatamalı oldum oğul. Ondan oğul, sana bil bağlak gelen müşterin yumuşunu bitirmeyen oyma. Vah kaka. Men bitirecek mi? Yönün koyun vakti al. O neye vakti gerek diye. Ay. 2-3 günlüğe hesap versen oluyor diye. Senin bekliydin Ali koyun oğa. Senin behvidin var diye diyden. Hov kaka. Dedim abi. Lomoyzu. Senin ondan oğul, sonu boğur deydin. Ay mene kaka. Ben seni soruyan oğul. Boğur deydin mi? Ay kaka. Yalvarıp duran son. Öz mesul ettim deydene. Kunnu yatak yetişer ne diyen. Sen onu ne et yatacak oluyor? Ya sen, ay burada detten boğurla diyecek oluyor. Oğul, sen burada bek belli. Zihnini pulu işletsen, zihni ağlayan oğul. Sonra düşün. Ondan sonra, o küçülünüz yatan sen şahit eple. O sen ağrın yeri dökmez mi? Türkmenin göz kovansı olan şahit epleri. Harsallık etmeli mi? Onu ne bildik gerek oğlum. Sen bediyenin boluna oğul. Şu ellerden döryen kudreti. Yönü burada atlayıp yatap bulur mu? Kara sen başına aylaptırdı. Kaka. Ne mi kaka? Ne mi kaka? Sen oğul boynalan olsan hedir gözünü cevabını ver. Kaydım. Şular yani iş etmeyecekliğine söz ver. Fikrine de getirici olma oğul. Hey oğlum. Sende böyle hayatiyet yok da. Sen ne mi? Polut dergarin adına sınat getirecek bolyan mı? Zihine, hünere sınat getirecek bolyan mı? Kaka. Düşündüm. Beni bağışla.
Yalvarıp oturarsan yüzünden geçip bilmedim. Mamam bekliydi gerek de men edim gidip cogağın verir. Şehit olur. Şehit. Ceren. Neyim işlep gördün ben ustahanamda? Murat, men neme? Elindeki ne mi? Yürü. Yürüp mi? O olmayacak işin yetmezler. Ondan sonra ben sana ne çekedek deydim. Şülüş, senin işin değerliyim. Yine de bir gider kömüşü de ayladım. Şundan ama yürüp kovamayın. Murat, bu men ilkinci yatacak olan yüdüğüme. Sen nem için men ıncıt ya. Neme der olmak ayıptat mı? Ceren, şu hüner zenanın hüner değerli. Ne çekedek ben senin kulağına uyacak oldum. Yadıma düşen Murat. Men sana gelin olup gelemde sen günlüklerini okardın. Gecelerine olsa Gulyaka yasardın. Sen bana yanında da oturmağa da ruhsat veren oktun. Bar geç, yat diyerdin. Men şonu pes geliveriyen mulaymayınlayıp uqlan olurdum. Yönü, şu çekicin sesi kulağıma tehsin oğaz ol bestiliydi. Haçanla sen yadap yatıp kalanda men eden işine sığınardım. Gözüm giderdi. Sen tutan çekicini elim alıp hıyalımda menem üyüt göşük bir Gulyaka yasardım. Şondan verem men öz hıyalım bilen yaşayan Murat. Nem için sen bana karşı çıkyan Murat. Ceren, oğullar yatlamak inni gerek yok. Yönü zenan maşkalan işi de, şonu sündürüyen ben sana. Bu iş katı iyince hem ağır iş. Ondan sonra men sen bahar işin utordun mu? Çağalana seret, mana seret. Men neme? Sana ya da çağalarına seyredemok mu? Bari işe yetişen emin. Gelin sen, men işime yapışmalı mı? Gelinliğinin çekiz alıp, ot ben oynadı oturdu, ne hili varay? O sen, şu işini koy varsın et. Murat, men onu neme deyin? Ondan sonra kalk emeste kov olmaz. Bar, öde olacak işin etsene. Ececan, sen bana düşüner. Yüreğim üzülüp var ya keve. Haçanla ustahana varımdı. Hıyalımda gözleyen adamın üstünden varan yalı oluyor. O yerdeki bağır dağıtmağına ısı ece. Yöne Murat'la hiç bana düşünmek isteyelim. Düşünmek istemese barmış ol ustahana. Ondan dergerlik anlatat mı? Bak onu erkek kişilerini iyi çağırın. Ben o zatlara koşulmalıydım. Maşgalan bilen bol. Ece, inni sizem karşımın. Hova kıydım. Men öňün tilim gerek sana aytanırın kıydım. Maşgalan yollaşın bilen oldu. Näçe sen men dinlemeýän kıydım. Şu bolýan atlary gaýnatan istenetjek. Gelinin eline çekiç alıp şaýata diýdiler. Näme diýer gaýnatan? Onda Ece men arzum. Ursağımda ödüm bilen garramalla. Şeylemi? Ah yaş bilýän da kıydım. Gursakda garrayan arzular azel kıydım. Hemme diýenim bolup dursa durmuş bolarmy? Vah Ececan. Vah Kerem. Şu ellerim bilen yaşlıkta keşte gayadım. Çeken keşteler iyi geldi. Ne olsa kümüşten şaysep yata. Şol çeken keştelerimi şol yüzüne çekedim ya Ececan. Her neçe özüme zor salıp şu tarafa seyretmeyecek olsamam. Bolano Ece, bolano. Ne edip şu ellerimin çekici tutanını bilemok Ececan. Yollaşım karşısına çıkmanı. Kimden öğrenip berdin sen kıydım? Yok Ece. Men üçün maşgala mukaddes zat. Men bunu yollaşım ıncıtma üçün edemok. Yönü özümü erk edip bilemok Ece. Men dergerlik hünerimi söýýäne Ece. Orsa men üçün seni Murat'ım bu ayal maşgalan işi däli şu bir tutan ýerine tutup oturýarsyň. Näme tarihde
Zenanlar ata çıkıp söwüş etmediler mi? Inni erkeğin iyisi diýilen döwür geçdece. Biz bagtly bagtyar döwürde ýaşaýas ahyry. Bir bagtly döwrüň zenanlara eje. Biziň hem başarnygymyz, ukuyumyz, zehinimiz bara eje. Jeren, kakam bu zatlar eşitdäýmesin. O päliňden bolsa el çykdydım. Eje. Onna bu söz sen en soňky sözüňmi? Hawa, şu söz men iň soňky sözüm. Gaýdyp men ýanymda gözüň ýaşymy tüpürüp şu meseleni agdaýmagyn. Görýän bolyn. Murat sanyny bir dergärlik ýoluna gowça düşäýdi diýen. Indi men adazgam bolsa arkaýyn bolýan. Eýdim haýitjek däl. Atamam menden rady bolsun. Eýdini ýoluny yitirmejega bolýan. Polat dergäriň ogly Murat dergär diýen ada ýetirdim. Şoňa da şükür. Halipa, nerede yetişim hocam? Bolýa. Ne şey diýip işler. Önceki? Doğru. Murat, sen ýanyňa haýyş bilen geldim. Ödüm, sen onu bitiräýmeli. İlk bilen haýyşyňy aýt. Bitirip bolýan bolsa mesele däl. Bilýänmi, o zatlar sen ýanynda mesele däldigini? Men kep uzalda oturmaýyn. Men bir jigim bar. Şonu bir hünäre urup duraýyn ýa. Meselem dergärlik günäne. Özüň ýaly ökde dergär çykarp beräýän dik geldim. Umumyň aýdymyzda şo jigim sen şäherdiň bolmaly. Senem näme halipa bolarsyň da? Doğru. Halipa bolarsyň diýsene. Halipa bolmak näme ansat zatyn sokul. Bolýa, sen şu näme kynçaň? Ha, elinjek jigim eline berýän. Şondan näme çykarsaň öz elinde. Ondan bu jigin höwesi bar bam. Kim on höwesiniň barlygyny soratdy. Haýyny da soraýmaly ekeninde. Nerden näme düşürtülüň, nerden bilsin? Nirde näme düşüntligini ýa-ni? Muň näme gen? Sen näme düşürtüldü däme? Bir dat ýatda epesli pul wadan ýa. Onu sen pul üçin jigiňi ýalma getirýän. Hawa, Men hünär öwredýän. Şo hünärdenem awry gazanmany öwredýän. Men hiç haçan pul üçin işlemok. İlki awry gerek. Hünäriňe ökdelik gerek. Murat, beýle gyzy bermesene. Näme? Men jigim ho saryň ol amaçyp bolmady etýärmi? Şondan orda çykarjak bolup otyrdyň. Hey, amança diýen. Saryň ogly amanny höwes wada koýt. Şu hünäre süýgi bar. Men onu sagalardan näre tanaýan. Men onu soň näde oňa öwretmäýin. Sen jigin bolsa men tanamok. Ondan bu amanjanyň öýüdi geldi. Mana şu hünär öwretdi. Ondan men oňa halipalyk etmäge ýaltanamok. Murat, ikimiz öňden gatnaşyp beren ahyry. Bunda onasa haýyş duramok. Bir ýa-da kaýsymy bitirerdiň ha. Hani bolýa. Men sen sözüňi ýetmäýin. Sen jigini men ýanyma getir. Buyurýyn sina. Ýöne men öňünden aýdaýyn. Men hinagym 10 gündür. Şu 10 günüň içinde okuýup barmy, ýokmy? Aýdar. Ýöne soň menden gaty görme.
Borhan Finans Burger. Oturaydım, otur. Hey, böyle. Han ne mi yatadın? Hey, tuveleme, örne yatadın mıydım? Bede vatlamdın sahipleri. Tuveleme, bolüvliya. Men bağırını biliyam. Men onlayan. Oğun meren hünerini kollayan. Onun için bağlam çekinip görme. Menden urfattan. Ol oğlum bilenem. Öğüm ulaşarım bana. Men daşından ustahanada işlep oturkan kän gerek filmledim. Tuveleme, ellenge mecburuyum. Men taňar balam iş buyurjak. Men taňa öýrüme uğradyr. Her näme diýdeňem, her bir işte de halipa berek. Sen halipa men bolar. Ýoda da balam halledetmegim. Hemme zat bolýar. Men gitdim, işläberdi. Ejecan, gaýnatan bar zady bilýän bolsaň ätje. Toba, o nähil bilýän eken. Eje, sözüm gidin dinläýdi. Gaýnatan men dergär bolmagyma garşy däl. Karşı dällidiňmi? How eje, daýym men dergärlige bolan höwesimiň bardygyny öňräkden näre bilýän eken eje. Ýöne wagty gelende aydaryn diýip ýören bolsan ätjek eje. Ay hoýagydım. Gaýnatan öňräkden näre bilýän ekenmi? Daýym men ustahanada işläp oturkan bir kede fiýnapdyr eje. Şeýle bagydım. Daýym maňa ak pata da berdi ejejan. Halipasydan dergärligiň köp zadyny alypsyň diýdi. Eje, inni halipaň men bolaryn diýdi ejejan. Bilýän näme ejejan? Daýym maňa ul işem buyurdy. Ular serri geçirilýär eje. Şoňa ýetişdirmeli idi. Onu ýetişdirip bilýärmiň gaýdym. How eje. Iň soňky ýere galy. Onam nesip bolsa şuny gutarýan. Sen ilkinji işiň bolar. Onam halk görer diýdi. Ay gowulany. Wah gaýnatan dergär bolan soň bu zatlary bilýändir ol. Uy, Murat näme? Vay ejemi. Murada kakas bilen ejedi hemme zady düşünürdi. Murat kakasyndan çekinýän eken eje. Gelin halkyndan dergär çykmaz diýerdi. Indi Murat men ýanymda oturup maňa kömek edýär ejejan. Ikimidem sergä öz işlerimi hödürleýär. Ejejan, men arzum hasyl boldy. Gaýdym, sen bir menden üýüp ketmäwer. Oy, diýän näme ejejan? Näme üçin öýke diýin? Ejejan. Hemme zat gowular. Ağlama eje. Gaýdym sen men begençi maglaýar. Şunça ýyllap ursogumda götürüp ýören arzumy sen hasyl etdiň gaýdym sen. Oy eje. Men saňa o gulýaka ýatapdym. Tas ondaýan ekenim. Ene eje. Özüme de birini ýasadym, saňa da birini ýasadym. Owadanmy eje? Owadan gaýdym. Al. Toyda dakyn ejejan. Şu özüň ýasadyňmy? How ejejan. Kesbiňden kemal tap gaýdym sen. Aydanyň gelsin ejejan. Hadi. Oturan enedi. Otur. Ana çay iç. Murat Can'ın tonk eden işlerine fiilna oturuyor. Tuveleme. Tuveleme.
Hadi göreyim. Hani göreyim hani. Çok öyleme. Oğlumu da zakazayım. Son kuvvetler bazardan ıskana düşüptür. He. Hem olupdur. Onu ıssıkhanadan çıkarıp bolun oğa. Günlüğü de mi işlev atır, giyce de işlev atır. Saçırıktan geçti ağır. Hay. Belli orada ol yani. Muratcan bir teyze işin üstünü işleyen. Dindak gördüm onu. O sonra tapanırda son üstünde işlev oturun. O men giysem halak baran o. Karar giysem basmırak çıkarım kemerin okta. Adar vermanır oldu. O işledim. Vakt çayına harını bir vaktına iyide ol yara. Uykudun alsa ol yara. Beydim işlev oturdu. Özünü horlara. Oğlumudun yaşanı var. Vehini var. Avuşma tüy işlemeli vakta. Tüveleme. Muratcan'ı ele ökteledi. Şilgirkilere ala dediyedim. Yani ne mi diysenem Poluduk'tan oğluyla adı vardı. Ne mi de oldu? Oğlum vehini ol var. Tüveleme. Bakım görünün aldı. Kontağımı anlatıldan. Men yine bir daha deve gelin yani. Yantınız şeyimi anlatıldan. Kıydımız olsa her eder niyetim. Kıydımız daha olmadı. Yöne gelinimiz Cerencan'ın dehinli olup çıkmağı men katı beğenirdi. Men şol yitip barayan arzum täreden gaýdyp geldi. Gelinimiz Cerencan özünde şeyli dehinin bardığını fennine mennine hatta yan yollaşım Muratcan'ın birlek gelipdir. Her nemede orada men vaktini duydum. Indi men arkayını. Tüveleme. Oğlumum, gelinimin bir kimden her olup yetiştiler. Oğlum bilen gelinin elinden çıkan bu şayteplere dünya oynayara. Menin arkam. Göye gözlerimin nuru siňipdir. Türkmenin guwanjy, milli şaýsepi. Gursagymda wasbyň dylman çoğupdyr. Türkmenin buýsanjy, milli şaýsepi. Döresem şeýle bir ajap sunugaty. Söýýän ahir bu gudratly senedi. Dünýe dursa ýaşarsyňyz ebedi. Kalbamyň armany, milli şaýsepi. Sünnäläp ýasasa ellem. Tarypyň ýetirýä bu saýrak dillem. Arzuwny öwrüllüň gül gelin gyýylan. Sen şeýli owadan türkmen şaýsepi. Dayracan, siz menimi dama golladyňyz. Gaýnataň begensini. Sen özüň görýäňe. Dayracan, men sizi öňrekden bäri begendireýin diýip gördüm. Seýleme. Ene. Şu bu kowy ýerite sizi çeň ýasadym. Vay, bu kongu odan noni. Al Dayracan, nesip etsin Dayracan. Bu kowda men bütün gelinlik ýyllamyň arzuwy bar. Hyýalymda döretmek islen bu kowum daşy. Şuňa bar ihlasmy, zehinimi bagş etdim. Kesiminden, hünerinden,